Oýny başlat. Oýny başlat. Häzir gelsin. Ey çagyraýyň al tezan zady çagyraýyň. Metan çagyr. Kakam geldi. Kaka kaka çagyrýady. Ey bolýa kurtoý. Kakam çagyrýady. Hawa Leýla ussa gowy sen. Leýla Wekilowa bamyň sen? Eý duraý bu birinji kaka pentalgin döneýin kakam etdim birinji ejem boldy. Garaşa jeza berjek a. Garaş haraşo. Şo ana haraşo ýene bir keşbet ýapalyň. Haraşo. Zatlar ýazyp ýene başladyň. Dur aklym ýatýar ruçka. Salowmaleýkim oglanlar ýetişmedik oglanlam salowmaleýkim salowmaleýkim ýetişmedik oglanlam musulman doganjyklam musulman aýal doganjyklam birden salamyňyzy almasam bagyşlaň meni salowmaleýkim hemmäňize T döneýin. Makyljygym bamyň kukulkam. Men körpe Mary şäher Aşgabatda ýaşaýan kellede şyrdak elde soska kliçkam şaltak aýdymamam agam meni güýber Açaýmy? Bolany bol bol şaltak öläýdiň. Polny! Polny efir paýlaň! Gaýrat edip efir paýlaşaýyňda haýyş edem. Durmaýyn men şundan. Sulik Cüneyt döneýin ýekeje gül. Tokýa! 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 A meni goýber. Üç iks, üç iks. Şort görkezeli. Eje, kakam nirde? Kakaň balajygym gadaýlaň yzynda. Sen näme üçin meni bazarda taşlap gitdiň üç ýaşymdakam? Jüneýit döneýin. Oglum men seni şorda Hasarkökan köçesinde taşlap gaýtdym. Indi men ulaldym eje, ulaldym. Eje, pulum kän. Diýle, pulum kän eje indi. Haýwan. Pulum kän. Boldy, boldy oglum. Ejeňem saklarsyň-a indi. Ah. Ejeňem saklarsyň-a köpelemok. Ýok, sen meni, ä-ä, taşlap gitdiň. Indi men men başga eje aljak. Kakam günde bir eje getirýär-de öýe, jik-jik etýär. Kakam günde birini getirip jik-jik etýär. Men görýän şeýdip. Däli haýwan. Beba däneý salyp kakam günde öýe bir jik-jik getirýär. Görýän şeýdip bol. Jik tä e, kaka kim ol diýýän o täze ejeň diýýär. Günde günde meň ejem kän. Hawa, haraşo. Ejem kän meň. Ýöne meň hakyky ejem sen, ýöne men hakyky kakamy tapamok. Beba! Ana, ana, kakam, kakam Bemba. Ana häzir men kakam tans et diýse tans edersiň. Kaka alalym şuny eje edip. Bemba! Balşoý ýok, söhbet gitarist. Bembam! Hä diýäý Bembam. Joker döneýin Bembam hä diýäý agam. Bemba. Eje edelim şuny Bembam. Hawa Bembam eljekdi ana men kakam. Bemba bilen häzir getirýär Bemba öýe. Başlada oýun oýun başlada. Mekançy. Goýun. Bemba mana bemba. Efir paýlaş. Bökdü adam. Boldy Max sag bol doganjygym. Yhlas Gurban dogany. Ene soska. Bildiň. Ine şonýa sag gabadyny wagtyny sazlap tutýa bu meýtmenini. Aaaa! Kim sen fan? Uuu! Utduňa Elke! Maňa jeza ber. Kim sen geldi jeza ber maňa. Kim sen agam? Kim sen rodnoý agam? Bol jeza ber. Näme etjek emdirjekmi ýaňky ýalak? Ýok. Aýdym açyp tans edäýdä körpe. Haraşo, haraşo. Soskanam emeýinmi? Boldy. Haraşo. Haraşo. Baş. Aýdym aç, ýaňky. Waf wafdyr, waf waf. Waf waf. Hani neredesin aşkım aşkım? Wow. Daran dan daran Oýnal oýny. Şimdi, şimdi. Heh, nasıl bahsetmem kızlardan Onların görüntüler mandalina Kimlerdensin kimlerden bebeğim alırım sana submarina Sen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin Aşkım sen ben değilsin tatlısın aynı Leyla.